Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar, eziz watandaşlar, hormatly emin adalar. Bugünkü günni berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň saýetinde ýaş zekinleri ýüze çykarmakda uly işler amala aşyrýar. Bizim ýurdumyzyň aýdym saatsynotyny ösdürmekde ägir tül işleri amala aşyrýany Gahrman Arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaşlyklary wetlenmegini tüýsürekden arzu edýär. Hemem şatlyk, şowhun dawary bilen dowam edýän saýlan bähdeşiňiziň ikinji tapgyryna siziň hemmäňizi tomoş etmäge çagyrýar. İkinji tapgyrymyzda çykyş etjek sadanlarymyzdan özleriniň maslahatlaryny hemem seslerini berjek emin agdalarymyz bilen tanış bolyň. Olar hormatly Halipa Bagşymyz, Türkmenistanyň halk artisti Annuly Murat Turdiýew. Özünün aydımları, täzeçil saadlary bilen biziň her bir toýlarymyzy, bayramlarymyzy bedeýän hormatly Halipa sadanamyz, kompozitor, Türkmenistanyň atgydanan artisti Serdar Haydarow. Şeýle-de ustad sadanamyz, Türkmenistanyň atgydanan artisti Atajan Eýubow. Halipalar Atajan Eýubow biziň bähdeşiňizde hemişelik emin agda hökümine gatnaşýar. Birinji tapgyrda Türkmenistanyň halk artisti Kerim Ilyasow, şeýle-de Türkmenistanyň atgydanan artisti Atamurat Nuriýew bilen bilelikde bir näçe dörejilik topalmy tarapyndan saýlanan sadanlaryň içinde eminlerimiz 13 tane sadanlary ikinji tapgyra geçirdiler. Elbetde bähdeşiňiziň ikinji tapgyrynyň şerti bilen halipalarymyz sizi bize tomoş edýän ähli tomoşaçylarymyzy şeýle-de bähdeşiňizde gatnaşýan sadanlary häzir tanış etmek istəyär. İkinji tapgyrymyzyň şertine laýyklykda iki sadanna bir sany aýdym berýär. Elbetde olar häzir bizi esasyna aýdymlaryny çekerler. Haýsy sadanna haýsy aýdym düşdi, olar hem sahnada gedekli şol aýdymyň sadyny, ýagny deprek kakularyny ýerine ýetirerler. Hemem deprek kakular bilen bilelikde şol aýdymy bederler. Biziň aýdymlarymyzyň sady gidýär, aýdymy ses görnüşinde gidýär, ýöne deprek kakulary ýok. Şoň üçin deprek kakularyny bedemek sahnada çykyş edýän sadanlarymyzyň paýyna düşýär. Elbetde biz häzir sadanlarymyzy gedekli sahnamyza çagyrar, haltamyzyň içinde aýdymlarymyz taýyn. Olar häzir bize çekerler, hemem bijetine haýsy aýdym düşdi, şonu hem sahnada ýerine ýetirerler. Mehriban tomoşaçylar, biz saýlan bähdeşiňiziň ikinji tapgyryna başlaýar. Bizden daşlaşmaň. Mehriban tomoşaçylar, alha şu haltasyň içinde 7 sany aýdym bar. Häzir sadanlarymyz gedekli sahna çykarlar, hemem öz ýerine ýetirjek aýdymlaryny saýlarlar. Ýöne bize esatyna. Häzir ilkinji bijen çekjek sadanamyzy sahnamda çagyrýar. Mehriban emin adalarymyz ilkinji bijen çekjek sadanamyz Derýaguly Paşykow. Derýaguly Derýagulyň bijetine könögüdir aýdym düşdi. Bu aýdymy häzir sahnamyzda ýerine ýetirersiňiz, ýöne siziň garşydaşyňyz kim bolarka. Oň şeýle biz bije çekmek üçin innik sadanamyzy sahnamda çagyrýar. Aýdym Muradyň bijetine haýsy aýdym düşdi? Türkmenistanyň halk artisti Annuly Murat Turdiýewiň ýerine ýetirýän daşlaşma aýdym düşdi. Bije çekmek üçin innik sadanamy sahnamda çagyrýar. Öwdalyň bijetine Şadiyan gün aýdym düşdi. Ahmediň bijetine Meniň dostum Melowuşkina filminden Altynyň aýdym düşdi. Bahramyň bijetine Meniň dostum Melowuşkina filminden Altynyň aýdym düşdi. Aljyrama Hemra. Hemraň bijetine de Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammed Saparowyň ýerine ýetirýän aýdymy bolan Sen gitdiň atly aýdym düşdi. Mekan Bin Mehmedow, Mekan bijen çekip bilersiň. Şadiyan gün aýdymy. Bu aýdymyň kakuny ýerine ýetirmekde üstünlikler arzu edýär. Taýýarlanyp bilerdiňiz. Bagdadyň bijetinde de könögüdir aýdym düşdi. Kasymyň bijetine haýsy aýdym düşerkä? Eminlerimde de görkezmeň haýsy edýär. Kasymyň bijetine Şirmaý darak aýdym düşdi. Serdaryň bijetinde de Halipamyz Akmuhammed Saparowyň ýerine ýetirýän Sen gitdiň atly aýdym düşdi. Arslan Aman Muradow biziň sahnamyzda Arslan
Ýöne birden kynragy aýdym düşdi menden görmegin. Ol deň eýem netiýeň biýjäň. Duran yerler aýdym düşdi. Altymrat Babaýew Altymradyň biýjetine haýtaýdym düşerke. Türkmenistanyň halk artisti Anugul Murat Durdiýewiň usatlyk bilen ýerine ýetirýän daşlaşma aýdymy Altymradyň biýjetine düşdi. Duran yerler aýdymy ýerine ýetirmek boýunça Dawud Käder sahnamyzda öz usatlygyny görkezler. Halipalar biziň iň soňky aýdymymyz Şirmaý darak aýdymy. Bu aýdymyň kakuny kim ýerine ýetirerkä? Biziň 13 sadanamyz eýem öz biýjelerini çekdiler, aýdymlaryny hemem bätdeş taýladylar. Şirmaý darak aýdymyň kakuny kim ýerine ýetirýär? Gelin häzir birinji tapkyrmyda synydy geçelim. Halipalarymyz birinji tapkyrmydyň böleklerine de synet geçdik. Bir zat belläk geçmeli. Her tapkyrda alpbarjynyň ses bermäge hukugy bar. Alpbarjy derurluga laýyklykda bir sadanyna ses berip, ol sadanyny ýygyna çagyryp bilýär. Häzir men öz sesimi sadanyna Meýlis Orazowa berýän. Meýlis Orazow häzir biziň sahnamyzda hoş gördük. Elbette men öz sesimi sana sen zekiyiniňe sunuňa ananyp uly anam bilen sana berdim. Seňem biýjäňiňe Şirmaý darak aýdym düşdi. Bu aýdymyň kakularyny sahnamyzda usatlyk bilen ýerine ýetirerdiň diýip umyd edýäs. Üstünlük emraňyz bolsun. Ähwan tomoşaçylar, ynha biziň sahnamyzda sadanlarymyz usatlyklaryny görkezmek üçin biýje çekdiler. Aýdymlaryny hemem bätdeş taýladylar. Häzir kimiň biýjetine haýsy aýdym düşdi? Haýsy sadanyna kim bilen bätleşer? Gelin häzir tomoşa edelim. Halipalarymyz biýje esatyny aýdymlar çekildi. Häzir sahnamyzda gedekli sadanlarymyz öz usatlyklaryny görkezerler. Aýdymyň aşagyna hiç kili aýdymyň depginem ýok, kakubam ýok. Ony metronom, ýagny tizlik ölçeýän guralyň üstü bilen häzir sahnada çykyş etjek sadanyny ýerine ýetirer. Aýdym kakularyny doldurar. Siziň özüňiz bolýa ýa-da bolanok seslerini berersiňiz. Sadanlarymyzyň ikisem sahnamyzda durar. Haýsy sadanyny köp sesi alsa, ol biziň bäsleşigimiziň enli kitaplaryna geçiriler. Halipalar biz size şeýlede sahnamyzda çykyş etjek ähli sadanlarymyzda uly üstünlikleri arzu edýäs. Ähwan tomoşaçylar, saýlan bäsleşigimizde başlaýar. Bu tapkyrda kimler kimden saýlanar? Oňa az wagtdan tomoşa ederiz, bizden daşlaşmaň. Ähwan tomoşaçylar, saýlan telewizýasyňyz siziň bilen dowam edýär. Bu tapkyrda hökman iki sadanlardan biri enli kitaplara geçmek üçin saýlanar. Ony biziň eminlerimiz saýlarlar. Häzir Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Safarowyň "Sen gitdiň" adly aýdymynyň kakularyny hemem deprekler bilen baýlaşdyrmak üçin sahnamyzda Hemra Agýeliýew şeýle-de Serdar Narmedow bätleşerler. Ilki bilen Hemra Agýeliýew başlar. Gel sen gelecek olsan
bolsaň ýatma bu şirin jany. Berekellah, berekellah. Hemra Ageliýew elbetde bu aýdymyň kakularyny ýerine ýetirdi. Serdar Narmedov, halipalarymyz, nähman tomoşaçylarymyň ha saknamyzda ol sen gitdiň aýdymyň kakularyny ýerine ýetirer. Yeteledim otyrum, gitar benim yoldaşım, suratyna gerebek, seni ýatlaýan derem, kaçın dolanıp yeni, seni görürüm derem, sen gittin, veýrana galdy dünýä, gelip geljek bolsam, ýatma bu şirin jany. Yadap gelerdim deyip demledin seni gök çayı, oğlun nedip çay içtin, onun bolmak yorkayı, gelirken gelecek bolsaň ýatma bu şirin jany. Sen gittin, veýrana galdy dünýä, gelirken gelecek bolsaň ýatma bu şirin jany. Sen gittin, veýrana galdy dünýä, gelirken gelecek bolsaň ýatma bu şirin jany. Gelirken gelecek bolsaň ýatma bu şirin jany. Halipalarymyz bile moqulyn ýöne saknada sadandan depkinini, kakularyny goşulmandyrmak mümkin däl. Muny nähman tomoşaçylarymyz elbetde eşdýänsiňiz, görýänsiňiz, tomoşa edýäňiz, duýýansyňyz. Häzir halipalarymyz, sadanlarymyz Hemra Ageliýew şeýle-de Serdar Narmedov öz setlerini bererler. Hemra, Serdar, ikiňizem tügeleme ussatlarça ýerine ýetirdiňiz, başardyňyzdan diýseň gowy taýýarlan. Gelipdir ikisem saýlamak kynlaşa. Ýöne bärde hökman ikiden bir ýerini saýlamaly. Olam haýsyn saýlamalygam esasy eminleň borjy ussady saýlamaly. Menem öz sesimi ussatlykça ýerine ýetiren Serdar Narmedowa berýän Hemra da ruhtan düşmanlar ýöne. Serdaryň aýratynlygy näme de boldy? Hemrady etmedik zat. Serdaryň aýratynlyk tarapy bas depregi kayagyna da ulanyp tilsimlerini hasam bir gownaja ýerine ýetirdi. Kreşleri bir baýlaşdyryp bir kaku ýerine ýetirmekde. Serdar başyny pesayra kakuda da çalyp bolýanyny görkezdi. Soň asyl aýdymyň öz kakuuna soň geçdi. Olam bir aýratynlykda bir aýdymy 3-4 kakuda da ýerine ýetirip bolýa aslynda da öz dip baýlygy görkez bermeli, kaku baýlygy üstadlygy. Hemra Ageliýew näme etmedi? Hemra birazjyk eli gowy işleýär, mesele ýok. Ýöne aýagy köpräk turganlaşmaly netip bolsa Hemra ruhtan düşme bäsleşikde ýene indik sanlarymyza gatnaşyp bilýän netip bolsa bäsleşik dowam edýär. Entek tapgyrdan çykarlan o.
Siz diňe sesiňizi O men Serdara berdiňiz. o ruhdan düşmeler şoň üçin men öz sesimi häzirlikçe Serdara berýän. Çok sağ olun. Ente halipalarymyzyň ikisi var. Olar seslerini kime bererkä? Serdar Haydarov. Şu aýdymyň depkinini hemmämizem eşitip otursa bir ýerde durar ýalylar. Aw. Şeýle bir ýokary derejede hemme sazy, kakular, beýleki saz urarlaryň hemmesem göçkünli aýdylyş ýerine ýetirilşem şeýle bolmaly. Ha ona sadanlarymyzyň ikisem tüwelemi görnüp dur, şu aýdymy dinläni, şu nirde nähilrak hereketler bilen çalmalygy öwreneni görnüp dur-da. Atajan şeýlemi? Ha ona ýani birinji hemra sadanlarlyk edenne umum erwetdel, umum alanda ýöne käbir uwnuklatlar bar da, şolar käbir sazyň häsiýetine gawat gelmedimi ka diýjek bolýanna. Onsoňam sadanlarlyk edilenne sazy duýmany başarmalylar. Esasan hem deprekler toplumuna ýerine ýetirilenne aýdymçy sen ýyzyňa düşmeli. Sen ýyda galmaly. Sen äkidip durmaly, şu depkini sen saklap durmaly. Şon biraz bir yetmezlik duýdum. Neme? Hemra, sen ýerine ýetirende şeýle alanda tüweleme gaty gowy. Hawa. Ne Serdar barada, Serdar tüwelemeň başlananyň aýdym başlananyň bir şeýle bir sada gelşäjek kakular tapyp başlatdy. Ýani crash, ya olmasa right, şonu näli gatrak çalmaly, çalarak çalmaly, saz duýmaly, bir sadyrgyn ýylýanda sunwatda kabul edilenek. Çalarak aýtmaly ýeri we ana ol bilýärsiňiz, aýdymlar ýerine ýetirende de. Käbir ýerde pışardrarak aýtmaly, ýoş aýtmaly, käýerde göçkünrak aýtmaly. Ha, o ýani Serdar sadanlarlyk edenne ýani aýdymy şo duýully. Menim sesimi Serdara bermekçi hemra jym hiç höwesinden düşmeler, gitdiçe kämilleşmeli, hakyky ustad ýani sadanlary dinlemeli, näil sadanlarlyk etmeli, nähil duýmaly, şolatlar ýöne bir sadyrgyn çalmalylar. Adamyň duýusyna ýetmek üçin sen özüň güýçli duýmagyň gerek. Köp sağ olun. Serdar Halipa, ne anıgılı rahat durdu. Halipamız. Hemme aýdylan zatlar gaty dogry men hemmesine goşulýan. Ýöne bir lak geçetin diýen zat bar da, ýani şol aýdymyň sazyň içine girmek üçin ona köp ýyllyk tejribe de gerek. Ýöne diňe size däýerlenen bir esasy şu depreklerde esasanam şul uğru boýunça şu basy hökman dinlemeliler. Şu bas bilen ikisi bile gitmese hapalyk döreýär. Şu bas gönü bolsa şonu sen gönün bersen ikisi bileje düşýärmi? Bira şonu biram azadyk şol ýanky ýene de şo näme dolanýar, gat urjak bolmalam däl. Şu dogrursan wara şu gat urmagym hökman näle. Birazadyk siz ýan joşdyňyz gowy bolbolyn. Hani beýle koglanlara da değişilecek bolýan. Gaty artyk zat naharyňam duýdy köp bolsa kan işleň alan nokta. Şoň üçin hem şonam hemme oglanlara da bir ýanky diýişimiz ýaly peselmeli ýerine peselmeli, baat bermeli ýerine. Sebäp näme? Aýdymda da şon ýaly islenlik saguralam şon ýaly. Şoň üçin näme men sesime hiç da çödenok ýöne men bir gelecek üçin şunam uly gowdatlar örkezin hemra saňa da üstünlük arzu edýän Serdar geçti. Öne hemra saňa sesim berýän gelecekde ulu sahnalarda görmegem niýet etsin. Yine burada. Bäsdeşiň tapgyryna alyp barjyň setiniň badyny olama bar diýäňde. O teatr eger şoň üçin ruhdan düşmeler, entakden ýene de şu sahnada çykyş edersiň diýip meni ananýan şoňa. Assalamu alaykum. İkiňizde de üstünlük arzu edýän. Assalamu alaykum. köp sağ olun halipalar beren maslahatlaryňyz üçin, sesleriniz üçin. Serdar Narmedov, siz bäsdeşiňizden bu tapgyryna saýlandyňyz, hemra siz bolsa ruhdan düşmeler, Serdar indik tapgyrlary taýýarlanmaly. Hemra sunuw tälemini üstünlük arzu edýär. Sağ olun. Mehriban tomoşaçylar, biziň bäsdeşigimiz dowam edýär. Biziň bäsdeşigimizde saýlanmak üçin näme etmeli? Nähil çykyş etmeli?
öz ussatlygyny görkezäýmek biziň saýlan atly bäteşiňizde ýeterlik. Ol ussatlyklary bolsa onha biziň halipalarymyz münasip bahalaryny bererler. Biziň saknamyzy inni kışkışeçek sadanlamyz kim huç şeýle ussatlyk bilen gowy qahulary ýerine ýetirer diýip umyt edýär. Inniki çykşeçek sadanlamyz Arslan Aman Muradow biziň saknamyzda ol duran ýerleri atly aýdymyň qahularyny ýerine ýetirer. Arslan başlap bilerdiňiz. Belki menim öz hereketlerim bilen sadandan alçırajan bolmagy mümkin ýöne olar maga sereden oklar. Sadanna alçyrasa bolmaýar-da olar. Arslan Aman Muradowyň öz qaqularyny eşitdik. Inni Arslan'ın dähdeş ol Dawud Baqiýew. Bu ýerde ýaş tapawudy bar. Ýöne bize bolýar. Olaň bizetine şu aýdym düşdi. Häzir mehriban tomoşaçylar saknamyzda Dawud Baqiýew öz ussatlygyny görkezär. Duran ýerleri aýdymyň qaquwny ýerine ýetirer. Yarım durun yerlere
Artan Aman Muradov şeleden Davut Bakiyev şu iki adamların yaş ara tapawutlygyna garamazdan ýa artan birinji şallydan artan sahnaň arka ýüzünü tolgunma bilen siret durdan nähil şalarka bir ýerde yaş tapawut ýok esasy tadandan ustatlygy hemem başaryp çykyşy gerek. Halipalarymyz size söz notunu geçirýäs. Serdar Haydarov, halipam sizden başlaly. Ata 50. Şu aýdym görýän bir 18'lik şuň ölçegi. Ni şunu köp ýerlerde gawat derlikde, daşary ýurtlarda başga sar toparlar bilen ýerine ýetiremizde de şol ýurdun deperekçilerini de çalmak kıyın işe. Olun aýdym saatında 18'lik bir türkmenlerde, ýa-ni Türkiýe döwletine gawat elýär. Bir kıyınırak şu ganyňda bolmasa şu ölçegi ýerine ýetirmeň özüni atajanymyna bilýän kıyınırak ölçegi. Ýöne şoňa garamazdan ýa-ni oglanlar başardygyça ýerine ýetirdiler. Onu şu Davut arada aýdasym gelýär. Şu aýdymlar ýerine ýetireňde bar ha, sadanarlyk edeňde. Şunu san boýunça ölçemellerle şu aňda şu hiňini aňda saklap ýerine ýetirseň şol ýerine düşýär. Sen Türkmen äden jeýlem, sen şu aýdym bir näçe edek dinlen. Ölçäp çalmalylar. Sen dinläp şu hiňe sadanarlyk etseň şu öz akymyna gidýär şu. Bu häsiýet berip bilmediň de zymjan şu arasynda bir hat şowuny bermeli ýerler bar. Ýa bolmasa pes saýlap diňe bagşyň dinläp ýöňe çykarmaly ýerler bar. Şu zatlar bir duýup bileňak, Dawutjan. Düşäňmi? Yo, onu aslanım duymadı. Onun için tecrübe kän yıllar gerek de. Şol fortepiano diýilýär da, umuman aýdymda da var, sazda da var, beýikli pesli. Şonu sazlamak üçin ol ýaňy başlan ýa-da bir 5-10 ýylyň sazanasy tebiği tarapdan aýratyn olaýmasa aňsat bolanok, ýöne gelecekde bular ýaňky zatlary ýöne biz aýtmaly. Hawala kämilleşmeli. Dawutjan kämilleşmeli. Ýa-ni anawlyň aýşýal arsan sen de bir üýtgeşikçe bir şu sazy duýup bilmediň. Ýöne näme de bolsa baştan aýak tekiz ýerine ýetirdiň de tekizjek baştan aýak hawa. Ýöne görýärmi şu sadanarlyk edilenine sen gaptalyňda şutaýdyn ha şu sen gaptalyňda bir näçe sadanyna otur. Bir näçe sadanyna sen şolaň hemmesini eşitmän başarmaly. Diňe özüňi eşitip şu ýöne bir şu depgin saklasam bolýar diýen pikre gulluk etmek ne doğru? Sen depgin hem saklamaly, gaptalyňdaky üflenip çalýan saz uralam duýmaly, başga näil kirşil saz ural bolsun. Sen şolaň hemmesini duýup, şolary goşulyp, ana şoňa ansambl diýilýär. Şeňmi? Bilelikde ýerine ýetirmeli. Sen ne de şol dogry maýsam, men duýmadym. Ýöne, ýa-ni ol şu ada haýsam bolsa bir ýerine ses bermeliler, jeýlemi? Hawa. Men sesi arslan sana bermekçi. Ýöne Dawutjan senem nesip bolsa kämilleşmeli. Elbetde bir kıyınırak eterem düştü da sana mümkün başka aýdym sazlar gowum ýerine ýetirýänsiň, geljekde üstünlük arzu edýän jymjan sana da. Bijeli oglun ağlamaz diye. Bije dabi köp sawanyň Serdar Haydarov halipamyz inni Atajan Eýubow size sözi geçirýäs. Davudyň ödüm Atajan siziň şägirdiňiz, ýani Dawut Şalp Durbolin şägirtden beter halipa tolgunýada. Sebebi halipaň ýüzde şägirtler tolgunýa depgini sakla eli bilen görkezýär şey dip ony biziň tomoşaçylarymyzdan ýa-ni sadyň dowamlygyny, aýdymyň dowamlygyny gördüler, tomoşa etdiler. Tolgunma hemmemizde de bar. Menem tolgunup durun bir içimde tolgunmalar bar da. Atajan Eýubow. Kiňgiden başardyňyzdan çykyş etdiňiz Dawutjan näçe ýerde täwül goýurdy. Bizim halipalaryň öňünde çekinýär, utanýar. Dogry şu wagt hasy tonnum. Şägirdim hasam o çykyş edip bilmese bizden ul halipalar var. Şu taýda hasam ýerde tonnum. Şoň üçin berkirak işlemeli, adından günne 2-3 saat taýýarlyk görmeli. Şonu özüňe günneki enlik edinmeli, günnük enlik. Ana şol taýýarlyk az görülenne şular ýaly täwülükler ýüze çykýar. Şular ýaly ýüz gyzmalar ýüze çykýar. Dogry aýdýan zadyňyz ýöne bu entek çağı, kicejik şumatdan eýem ýankyala kıyın eserleri
çalıp bilmeň özi ýa-ni No. Çünki sen o utanmaly, beter bu utanmaly ilkinji ädimlerini gowy başlady. Ödüm şu bijaňdan şu kyn eserli çykan sen üçin peýdadyr şol. Soň bilersiň şonu. Şu aýdylan zatlardan Dawud janam dogry netije çıkaranlar diýip umyd edýän ana şunýalak ul sahnalerde çykyş edýände hasam bir jogapkärçiligiň ullugyna göz ýetirenler öýdýän. Arslan Dawuda garaňda o ýerine ýetirdi, şoň üçin sesimizi Arslana berýäs. Dawud janam ruhdan düşmeler nitip bolsa niksanamyzda görmek isleýäs. Ya ne bizim esasy alparjymyz var. Meň sesim bar entek. Entek oňam sesi var. Inni keserlerde gowy çykyşlar edersiň, belki birden sen täzeden bir getirseler. Ýöne şu aýdylan zatlary özüňe bir durmuşda ilkinji ädimde her kimde oňýalak neme bolýa. Onun inni Arslan Maradayda inna eýem toy dawaralary görün sazanna eýem birazajyk başgaça bolýan ýaş tapawutlarym bar. Onun eýem tejribesi bar. Mene gowurdum sebäbi kän bir kerine bir gerekkel nemeler bolly. Onam mara sen ýöne bir uğruna etdiň ýöne umuman mara bir yetmedik zat şol ýanky peselip gatalyp eseriň öz şoň alakda bu Nur Halmamedow bul biz için ya estrada için yazılan eserim däl bu. Aslında simfonisk orkestrda ýerine ýetirilýän eser. Şoň üçinem ýöne estradada da görýän gowzat nämede ullansaňam gowda ýerine düşýär. Şoň üçinem siz şuň dogry aýtsam ikiňize de sag bolsun aýdýan. Indi men sesim hiç zat nemeden ok, ýöne men Arslana berýän sebäbi Arslanyň geleceği bar. Umumanam gowsadanny bol dowam eder diýip umyd edýän. Sünnük Dawudjan saňa da. Dawud entek ýaş, tejribe gazanmaly, kän taýýarlanmaly. Bu gedek gana ödäp bilmediňiz Dawud. Ýöne ruhdan düşmeliler, gow taýýarlanmaly, halipaň ýanyndan aýrylmaly, toýa gitdi, bayramçylyga gitdi, öýde de ýatyrmaly däl. O diňe halipadan gow zatlary öwrenmeli. Arslan siz biziň bätdeşiňiziň inni kitaplaryna taýýarlanyp bilýäňiz, biz size üstün arzu edýäs. Mehman tomoşaçylar, saýlan bätdeşiňimiz dowam edýär. Biziň eminlerimiz bätdeşikde ustatlary, erjelleri, zehinler saýlaýarlar. Sebäbi biziň bätdeşiňimiz saýlan. Mehman tomoşaçylar, häzir sahnamyzda ýurdumyzda meşhur aýdymlaryň biri bolan Şadýangün aýdymynyň kakyny Mekan Dinmämedow ýerine ýetirer. Oň bätdeşi bolsa Öwezali Nazarow. Mekan başlap bilersiňiz. Ayyını, keyfini, aydım aydiyarın, keyfini hoştalam, yollayan günü, tanışlık üçinler, kıyma
Ähwan tomoşaçylaryň hasaknamyzda Mekan Din Mämedow Şadyan Gün aýdymyň kakularyny ýerine ýetirdi. Häzir saknamyzda öwedali öz usatlygyny görkezler. İkisinden bir kökman saýlanmaly. Kim saýlanarka? Az wagtdan biler. Şadyan Gün aýdymyň kakularyny Şadyan ýerine ýetirirdiň diýip umyt edýäs, başlap bilerdiňiz. Ayyını, keyfini, aydım aydiyarın, keyfini hoştalan, yollayan günü, tanışlık üçinde, kıyımlara dostum, alam keygim deyip, geçer keyfini, yönü keyfini, la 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 la, la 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 la, la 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 la, keyfini, keyfini, yönü keyfini. Qaravul şağani uçty götürip Münnür ýerin saatdan dolu kellemi Suwdaşdyň ýaryn bekýär oýnaýar Ýeri şol suwdaş taňamdan näme taňamdan näme La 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 Keyfini, keyfini, yönü keyfini Kuşlarım bağlarda çağılla çoğul Yollarda bağlarım kuşları bilen Bu tepinin yayna o tiren ayey Keyfine keyfine yönü keyfine yönü keyfine La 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 Keyfine, keyfine, yönü keyfine La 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 Keyfine, keyfine, yönü keyfine Keyfine, keyfine, yönü keyfine Meni bir zat pikir batyrýar. Sadanlalan ikisem güýçli. Umuman hemmesem güýçli. Birek Depine birege, güçlenýär özi. awa, birege duşun garşydaşlarym güýçli. Emin agdalarym nähil netije çykararka, ine şol meni pikir batyrýar häzir sadanlalamyň ikisinden sahnamda çagyrýas. Mekan Din Mämedow şeýle-de Öwedali Nazarow. Siz oňa halipalarymyz öz sesleňizi berersiňiz. Şadyan Gün aýdymna ýurdumyzda hemme kim bilýär. 7 ýaşdan 70 ýaş içinli elbetde bir näçe ýyllardan bäri diňläp toýlamyzda, bayramlarymyzda usatlyk bilen aýdylýan aýdym Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýewiň ýerine ýetirmeginde elbetde bu aýdymy oglanlar sadannalyk etdiler, kakular bilen bedediler. Inni Mekan Din Mämedow miýada Öwedali Nazarow. Aýtyn saýlýas halipalar. İkiňize de berekelli diýesim gelýär. Birinji bilen Mekan sen arasda çallyň. Ine sen gowy tarabyň. İlki şu arasda çalıp başlayan adam soňa ýam tejribesi artuuranyny ýanky biziň her kaýdan bir häsiýet bermek diýilen zat eýam seni bar şol taýin inni şol duýmak häsiýet vermek sen gelecekde şonu arzu edýän Öwedali bulayam köp çärelerde umumana mugerem okuwun edýän täsiri bada şol uğurdan okumagyň özi. Öwedali eýam kämillige ýetişen soň şinem gepreşigi Öwedali
dowam etse yerine düşer diýip men öz pikirim öwed alyň saýlaýar. Sesiniz öwed ala berildi. No. Dowam edýär bäýtleşiňizi entek iki san sesimiz we iki halipamyz öz seslerini bererler. Serdar Haydarov. Her yerine bir duymalı yerler var da sağ duymalı yerler var. Ha ne şu mekana yüdlenösmeli ya da mekan. Ne açıwa tüyari turunlaşyan şu sağ vuralla. 4 yıl. Tuğulum 4 yıl azat del. Indi şu right. Aydımın niresinde ulanyan, niresinde esasan ulanyan şonu. Köplenç sağ gitýän ýerine. Nerede? Sağ gitýän ýerine. Görýän mi? Biraz düşünjäň we ýöne esasan şu gaýtalamalarda ulanylýar. Şeýlemi? Ýa-ni sen ýerine ýetireňdi şu iň soňunda bir käýerde ulan, başga ýerde ulanmadyň şonu. Şeýlem, duýdyňmy şonu? Awa. Mekan tuweleme gowy ähli ýanky saduraly erkedip bilişin gowy. Ýöne şu birazajyk berden aýdan ýeri bir ähli zat yer we yer goýup bilmedi. Hemme sesler, lawazlar yer we yer goýup bilmediň. Öwedali geçende ýa ýönür sadural barlama üçin 5 tane kakuwetde. Şonu düşnükül artık maç hiç tat ýok. Hemme zat bolmaly ýerjiginde. O zaman ýani sadanlarlyk etdi dolu aýdyma bolýan işiniň ustaatlygy görünüp dur, kämilligi, ýetenligi. Tuweleme gatygowy men öz sesimi şu öwedala bermekçi. Üstünlük hemraň bolsun jyym. Gelecekde gowy bir sadanyny bizde näçe nusgowy sadanlarymyz bar. Gowy derejelere ýetmek arzu edýän jyym mekan saňa da gowy kämilleşmek, dingle gowy sadanlary öýde häzir ähli mümkinçilikler bar. Her goňşyňa päskel bermän öýde turgunlaşyp bolýar. Şeýlemi? Ýürüýte enjamlar bar da gowy turgunlaşmaly jyym jan saňa da üstünlük arzu edýän. Köp sağ olun Serdar Halipa. Atajan Eýubov. Diýsen gowy ýerine ýetirdiňiz. Men mekandan garaşmadym. Dogrudanam tügeleme şeýle arassa durnukly ýerine ýetirdi. İki adam saýlap bolýan bolsa, hökman ikiňizem saýlardym. Diýsen beýleki gatnaşyjylardan bildirip durda mekanam gowy ýerine ýetireni. Ýöne halipalar öwedaliň saýlady. Mekana da üstünlük arzu edýäs. Şu käbir kemçilikler halipalaram belläp geçdi. Men belläp oturmamyň zerurlugy ýok. Ýöne ruhdan düşmeler mekan intak atagellin ýerite öz çağırıp bilýän hukuga nädip bolsa ruhdan düşme atagelliden geljek jaňa garaş. Atagelli bilen hoşlaşman gider arkay. Biz sağ olaşymy da entek görüşürüz mekan. Ama menem öwedaliň saýlaýan mekan saňa da üstünlük arzu edýän. Köp sağ olun halipalar. O maslahatlary berdiňiz, öz seslerinizi berdiňiz. Halipalarymyzyň üçtem öwedaliň saýladylar mekan. Ýan kaçmy diýýär, biz ruhdan düşemizok. Belki bäsleşigimiziň inni kitapgyrlaryna siz men sesimi eýe bolmaňyzy mümkin. Öwedali sizem inni kitapgyrmada taýýarlanyp bermeli, siz de üstünlük arzulayas. Mehriban tomoşaçylar, edit watandaşlar, saýlan bäsleşigimiziň ikinji tapgyr dowam edýär. İkinji tapgyrmyzda elbetde bir näçe sadanlarymyz öz zehinleri bilen, ustaatlyklary bilen tahtnamada çykyş edýärler. Ýöne bize berilen wagtymyz şäklip, emin agdalar, gowy arzuwlary aýtdyňyz. Siz bäsleşigimiziň dowamlygynda bir näçe sadanlarymyza öz gollawlaryňyzy berdiňiz, maslahatlaryňyzy berdiňiz. Siziň maslahatlaryňyzdan ugur alyp kem, goý ol sadanlarym sunatymyzda belen tepkileri ýetsin. Ine de saýlan bäsleşigi hem dowam edýär hem birinji sanyny jemleýär ýöne halkymyzyň öňüne ýene zehinleri ikinji tapgyryň ikinji sanyna ýene dowam eder. Şu gepleşige gelenimden bäri näme şu esasy görýänimiz öz zehinimiz ýaşlamyz da şunam gördük ýene de täze depkinne şu saduraly bizim sahnalarymyzy bezejekdigine gaty inanýan bu zatlaram öz-özünden bolanok mehriban gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun, il ýurt behwetli dünýä ahimiýetli beýik işlerine elmydama rowaçlyklar ýaran bolsun. Ne şun saýlan bäsleşigiň ikinji tapgyryň birinji gepleşigi, ne şu dinledik. Bu sadanlarymyz akustik deprekler toplumunu ne öz başarnyklaryny görkezdiler de atajan. Men şu
şeýle bir gollaýan şu bäsleşiň geçirilmeginiň özüni. Olam näme biziň ýaşlanmadyň içinde ýene bir näçe şu saat uraly söýgü döredir, şu saat uralyny erketçek bir ýaşlyň içinde bir näçe bir zekinleri çykarmaga sebäp bolar diýip umyd edýän. Toýda bararlar ne ýurdumyzda elmede ama ne bolup dur. Bu atlaňam ne başynda duran milli liderimiz, gahrman arkadaşymyz, arkadaşly gahrman serdarymyz. Hawa şeýle ýol açyp berýän üçin çäksiz alkyşlarymyzy aýdýas. Janlar sag bolsun, ýyl ýurt bähbitli alyp barýan işleri elmede ama rowaç bolsun. Ana halipalar gowy sazlar çaldy, sazanlarymyz nesip bolsa ýakyn günlerde ikinji tapyrmyzyň ikinji sanyna şeýdip jemler näme ýarşa gatnaşan ähli sazanlarymyza diňe üstünlük arzu edýär. Şu taýda halipalar bilen bilenjämizden baha berdik. Hawa gelecekde de nesip bolsa şu akustik deprekler toplumuna bir täze sazanlar çykar, täze ýüzlemimiz geler diýip umyd edýär. Şu pursatdan peýdalanyp şular ýaly odan sahnalarda çykyş etmäne döredilip berýän uly mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyza öz alkyşlarymyzy aýdýas. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň alyp barýan ýyl ýurt bähbitli işlerine elmidama rowaşyklar arzu edýän. Biz garaşdy ýurdumyzda ýaş dekinleri ýüze çykarmakda ägir türlü işleri amala aşyrýan Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň ähli tutumly işleriniň elmidama rowaşyklary wetlenmegini tüýsürekden arzu edýär. Gahraman tomoşaçylar, saýlan bäsleşigimiziň ikinji tapgyrynyň ikinji sanyna bolsa gepleşigimiziň innik sanyny tomoş edip bilersiňiz. Häzirlikçe bolsa siziň bilen hoşlaşýar. Hoş, sag bolun.